Çarjowskiý geroý, ýyrtyk naskili beçe. O dügene ýagşymysan? Owa ýagşy. Uf, aýlygym aldym şuny bilesenmi? Geçlik şu kwartplatany bermesem öýüň eýesi bezar etdi uje bara hardym men. Aý sumkamy ogurladylar. Aý! Men indi nimşe edemen. O meniň sumkamy ogurlady. Men bu gün kwartplatany bermelidim. Hudaýym özüňiz maňa kömek ediň. Haýyş maňa bir ýol görkeziň jan Hudaýym. Sumkany ber. Al sumkaňy, madam. Spasiba, spasiba size ketde. Siziň adyňyz nime, geroý? Meniň adym Ýyrtyk Naskili, beçe. Oçin priýatna, Ýyrtyk Naskili, beçe. Meniň adym Minewer, Minewer. Maňaýam oçin priýatna, Mineweruşka. Siz meniň sumkamy al geldiňiz. Sizi birde öpsem bolamy? Dur meni öpme, seniň agzyň porsy. Senem gaýdyp ogurlyk etme, düşündiňmi, twar! Hoş ýyrtyk eke.